Mhm. Aýdaýyn şuny görkezýän. Ene, şu kasany görkezýän. Arkasy zborkaly. Özüme biçäýinmi? Ilki koketka biçýäs gyzlar. Elini alýan, şu tarapdan başlaýyn, ýa mundan başlaýyn. Boýumyzy alýas ilki. 1.45 edip alaýjak. Gysgajyk geýilýär-de bu köýnek. 1 metr 45 santi boýuňy alýaň. Zapasym bilen 1.45 bolýar. Egnimi alýan 19 santi. 3 santi zapas goýýan egnime. Önce dipçiden 3 santimetrem aşak düşýän. Ondan aşak 18 düşýän. 18 düşen ýerimdenem göwüs giňligimi alýan. Göwsüm 27. 4 santijik zapas goşaýyn. 4 santimetr zapas goşýan. Onuň bil beýikligi ölçeýär. Bilimiz 40 santimetr, bödrämiz 60 santimetr. Indi obyçny lýuboý köýnek biçemizde bazada baza biçýär. Bilim, bilim 25 santimetr, 4 santimetrem dikine zapas goşýar. Ondan bödräm 30 30 santimetr, Üç santimetrem dikine zapas goşýar. Ondan etegem 40. Bilmän 25 tane 23 doýum. Aý bolýar. Ana. Şeýdip ilki baza çyzýar. Ondan soň Şundan şuňa 40 santimetr ynha, bil beýikligimizi ölçedik-ä. Kyrkdan aşak sekiz santimetr goýýas. Sekiz santimetr goýýas. Sekizden bilimizi ölçeýäs. Ynha, 25 aldyk-a. Dört santim zapas goşýas, dogrumy? Indi muny göni alýas ýöne. Giňje-de. 8 santimetr. Nämäň esasynda goýdum? Witiçka üçin. Hawa, ene. Witiçka üçin 8 santim düşýär aşak. Sebäbi witiçkadan soň bu taýyn dikýän zat edýän galýar-da, göni kyrkyň özünden kesýän welin. O zat bolýar. 5 santimetre witiçka gitýär, eýläk-beýläk 2,5 santimetrden-de bilýän witiçka üçin 3 santim dikine zapas. Onam bärimizem şeýle aýlawlyja edip kesmeli. Indi bularamyz nädýäs? Öz adyňa görä ölçeýäň. Meselem, men otuzda, 30 geýjek, 15 santimetr. 15-iň ölçeýäň. Dikin zapas bilen bolýar şol. 15 santimetrimizi ölçeýäs. Ondanam bärik çyzýas. Ine. Ondan soň 15 bärräge süýşýäs 16, bärräge süýşýäs 17, bärräge süýşýäs 18, 19, 20, 22. Şeýdýäs. Uly agaç lineýka ýokmy? Aňyrda men Aýyl alyp gaýdar ylgama. Ylgama alyp gaýt. Aýlar, şo nemäni aňryk düşüräý. Şeýdip El halyny aňryk düşüräý. Ina. A, aňryk süýşüräý. Ene. Gördüňizmi? Ene. Bulara haky öz bazamyz. Indi ýöne kesemizde bundan näme şundan alyp kesýär. Bula obyçny bil beýikligimiz 40 santimetr da bil beýikligimiz 8-den bödre toba dur bula bil beýikligimiz 8-den zapasymyz. Kesemizde-de şundan kesýäs. Ine, görnüşiň şu taýy bolýar-da, şeýleje gelýän ýeri. Gördüňizmi? Ine, ona dikim zady bile şo bolýar, bu kiçiräk bolsa has owadan bolýar-da. Onda bu ýüzünden ýaňkyň beýleki taýyny alýas. Ondan soň aşaklaryndan. Indi bu taýy nädip biçilýär? Arkada şo bir, uý, to arkany görmän bolýarmy? Men o näde? Hä, arka koketka gidýär, bu taýy ýöne zborka, bu ýöneje koketka. Koketka iç tarapyndan alaýmaly bolýar. Haýsy ýaly? Şoň ýaly ýarty yzam. Yzam şon ýaly etdim. Hä, o owadan bolanok. Men-ä şony owadan göremok. Ana indi bu arkany obyçny koketka biçýäs. Onam şu tarapdan başlaýlyň. Şuny ýaly halamok, şuny alaýyn-da. 19 belleýär, zapasymyzy goýýar. 2 santi aşak düşýär. 18 santi düşýär. 18 düşen ýerimizden göwsümizi ölçeýär. 3 santimetr zapas goşýar arka göwüsde. Indi 40 santimetrimizi ölçýäs bil beýikligimizi. Alaýda aýlar kim aýşa 2 4 6 8. 8 santimetrem zapas goşýas. Witiçka bolsun bolmasyn 8 goşýas koketkada hökman. Ondan bil beýik bil giňligimizi alýas. 25 4 santim zapas goşýas. Ana. Ana. Muny aldyk. Bu taýynam aldyk. Indi zborkalamyzy. Bu taýdanam ýeňjagaş alýarsyňyz. Bu aralykdan ýeň alýas. Ýeň çykýarmyka? 150 santi. Aý agzyna manžet çyksa desseň. Ine, gönşül aralykdan hem ýeň çykýar. Gol giňligim meňki näçe? 38-de. 38 bolsa, bu-da 40-da zborkasyzrak. Ýa-da urnakjyk edäýmeli bolýaňyz bir tarapjygyna. Indi mundan aşakda zborkamyzy alýas. Ine şu aralyk zborkalarymyzy. Muny süýşürýän. Ýarym senem. Şeýle süýşüreli. Matamyz az-a ýöne. Düşündirip geçeýin şu taýda. Çyzylyşyny kesemiz aga. Mata bar diýip pikir edäýiň gyzlar. Indi bu taýda öňümiz, bu taýda arkamyz, bu taýda iki ýeňimiz. Indi şu üç sany sloý zadymyzy almaly, a bu iki sloý nemämizi, zborkamyzy almaly. Birinjä diňe şuň bir bitinini alýas. Nägile? Indi bilden aşak, meselem, 40 santimetre meňki dogrymy? Boýuma bir 45 bolsa, bir 45-den şuňa goşan zapasymyzy aýyramzok, diňe 40 santimimizi aýyrýas. Bir 45-den 40 aýyrsak, bir metr 5 sant galýar, dogrymy? Ondanam 50 santini aýyrýas. Şul aralygy men mydama zborkaly edemde 50 santimetr goýýan. Bir metr 5-den 50 santini aýyrýaň welin neme bolýar? 55 santi galýar. Ina 50 santini alýar. Mhm. Ina. Şunu alýar. Şular diňe şu bitinimiz bolýar, şu taýymyz. Indi bu taý üçin iki sloý alýar. Şuň ýalakdan iki sany gerek. Indi 55 galdy. Indi şu aşaky 55 santimetrimize zapas goşýas epin üçin 8 santimetr. 8 goşsaň näçe bolýar? 63 bolýar. 50-iň üstünemi? 55-iň üstüne. Üstüne 8 goşsaň 63 bar, 65 santi edip almaly bolýar. 65 santiden iki tane 65 santi almaly bolýar-da, ýene bir 65 santi, ýene bir 65 santi. Matamyz bol bolup çykmaz, 3 metr matadan çykýar şu fason. Mata çykmadyk ýagdaýynda 65-a bir alýaň, hä? Biram ýarty 65 alaýmaly. Şuň ýartyny. Ine şu-da urnakly öýtýän ýarty. Ine. Ýar tarap urnakly. Şuň ýaly. Hawa, şuň ýaly bölekden iki sany çykmadyk ýagdaýynda biriniň ýartyny, birine bitin alaýmaly. Bir ýarty, düşündiňizmi? Ola üç kesikli bolýar, tutuş üç kesikli şeýle. Oňa şuň ýaly bir bitin alýaňyz, iki sany aýratyn alýaňyz, iki sany bitin alýaňyz, ikinji kesigine, üçünjä-de iki ýarym alýaň, üç alýaň, has beter giň bolýar. Şular mara uzyn köýnekdi-de, soň kesdik-de. Şulam üç sany atdy, üçünji has köp boldy. Biriniň ýarsyny aýyrdyk. Düşündiňizmi şu? Barmy sorag? Ýyňadan görkezýän. Tamam. Boldy öçür.